Günüňiz hayırlı bolsun mehriban ýyleşler. Siziň hemmäňizi biziň YouTube kanalymyza hoş gördük. YouTube kanalymyzyň ady Dubai Machine Mother we bilişiňiz ýaly biz öz YouTube kanalymyzda awtologlar abzor edýäs, olaryň bahalaryny görkezýäs, olaryň komplektasiýalaryny görkezýäs we Dubai'ň Machine Mother barada durun berýäs. Bugünkü gepleşigimizde size görkezmek isleýän awtologumyz 2020-nji ýylda öndürilen zborka w Koreýa döwletinde öndürilen Hyundai Sonata awtolog barada. Näme üçin? Yani biz 2024 yılda edilişme Dubai Machine Mother'na 2024 model polnuçtu täze pokoleniýa Hyundai Sonata ba wagty körnüsini görkezýär. Sebebi şoňa şumat aksiýa gidýär. Aksiýa. Bahalary gata amatyl, şoň üçin häzir şumat görkezýän abzor daşyny içine nälik opsiýalar bar, nälik komplektasiýa, nälik renkde gelýär we ondan soň size bahalary barada aýdyp geçerim. Технические parametrlar, технические характеристика barada aýdymyzy. Awtologyň şassisi monokok, количество мест 5 adamlyk orunly. Awtologyň двигатели motoru 2,5 benzin, atmosferny двигатель 4 silindr gelýär. 190 mer at güýji amerikanski versiýa, Haliji üçin 177 at güýjüne gelýär we 141 Nm крутящий момент. Коробка передача, трансмиссия, коробка автомат 8-ступенчатый. Пробеглар barada aýdymyzda 26500 kilometrden 90.000-95.000 kilometre çenli. Esasan 50 bilen 80.000 kilometre aralygynda köpsi. Количество neçe sanyk başmat şu aksiýada awtolog 300 sanyk awtolog bar. Renkleri şu görýän renkiňiz kamerada zolotysty bolup biler ýa-da serebristy bolup biler. Aslında dokumentde şu bejewý diýen renk gelýär. Bejewý renk ba, значит, ak renki ba, mokra asfalt, gök we serebristy renkleri ba. İçiniň salony hemmesem yarky, svetli salon gelýär, mata salon, isteseňiz kojada dikip bolýar. We DVD, zadny vid kamera, uly ekran DVD bilen ýytky kamerany goýup bolýar. Öňe barada aýdymyzyny tuştaýsyny splashnoy chrom gelýär, aňyrky tarabyna da faramız обычный fara, bir linzali, berde de galogen lampa. Противотуман kagymyz hem galogenwy. LED gelen sebebi уже простой komplектasiýaly üçin. Öňünde radar ýok, cruise control gelýär, ýöne adaptivny cruise control ýok, sebebi radar gelen ýok. Обычный radiator решетка, parktronika öňünde ýok, arkasynda parktronikasy bar. Indi aýagy barada aýdymyzda 16-lyk diska 200 razmeri 205'e 65 yanlışmasam. 205'e 65 R16'lık. Покрышкасы обычный Goodyear, Bridgestone R-Hiljek gelýär. Боковой aynası штайсыны с повторителем поворотника. Afgon датчикте blind spot system gelenok, подогрев gelenok, обычный. Diňe штайсыны поворотник кайталaya. Ручки двери, kapyny tutavaçlary, ключевой достуp, безключевой достуp ýok, обычный. Ýene şolary aljagym 2 sancak açar gelýär. Обычный açar, şöyle pult. Knopkany basýan, şey dip açar açylýar. Push start el açarda otlanýan. Krişada demir krişa, yani lyuk panorama ýok. Salon, operatorymyza haýşdeli, avtomat aynan gallyrýan, düşürýän, детский zamok hemmesi we svetli salonlar, yani hapa salon el, taksi kemerler ýalyk, arasaja. Näde arka salony? Näde arkasy barada aýdymyzda 2020 ýylda çykdy da, has owadan предыдущее поколение. Şolar ýaly monolight, yani tutuşlugyny şeýle çıra gelýär. Sonata, arka kamera diýişmeli ýok. Дополнительно goýjak bolsaňyz goýup bolýar. Parktronika, arka çyrasy we bagajnygymyzda şuňy açary. Näşolar ýalyk? Полноразмерный запаскasy gelýär. Özüne domkrat, balon açar, hemmesi özüne ýermeýär ba. Indi расходы топлива bayan öz aýdyşyna görä 6,5-6-7 litr 100 kilometre расходы топлива. Oturguşlary mexaniski, elektriski däl. Pasajerski, водительniň hem. Rolun nastroykasy mene
Adapter mexanический кнопкада değil. Multimedya управление, круиз-контроль geliyor, подрулевой лепестки ba, аналоговый panel прибор, что ajığına multi-informasyon kichik displeyi var. Bu avtolog'dan probeg 80.663 km. Şular yazıyorum kichik multimedya geliyor. Avo. Bluetooth arqali telefonda bağlap bolýar, ýöne muň ornuna Android ullakan televizor bilen arka kamerany goýup bolýar. Коробка передач bilişiňiz ýaly şular ýaly selektor knopkaly. Konsolь, подстаканник, USB, Type A gelýär eksany, USB radyom. И berde de aynagalar ýanyr, avtomat, детский zamogy var, sentralny zamok, bokovoy aynalar ýygnaýa. Açýa. Salonumuz mata salon gelýär, koja diktirjek bolsaň täze aýdyp geçdim. Indi bu görýäniňiz mokry asfalt renk, çömli renkler, ýani umuman her hiljek renkler bar. Esasy indi bahalary, avtologyň ýagdaýyna aýtdym. Arasa istoriýasam arasa bu öň rentkar bolan avtologlar, taksi bolan avtologlar 5 ýyldan geçen avto, ýani 18-19 bolýar-da. Bu ýem 20 bolan üçin taksi däl, taksi bolsa içi hapa bolýar, roly, zady oturguja ýa bildirýär. Olaňyň probegleri 300.000, 500.000, 700.000 km gelýär. Buň probegi 26.500 km-iň aşağı tapanym. 50.000, 55.000, 60, 70, 80.000, 87.000 çenli kilometrde probegler gelýär. Istoriýasy arasa Langeron zatlar abat, nämçin täbi awariýa bolup Langeronlar giden bolsa, podushka airbaglar atylan bolsa, avtology bärik içki reyniga inspeksiýa, texosmotrdan geçmeýär. Bular meselem içki badara goýup bolýar, şoň üçin geçýär. Degimli şikestleri bar. Täbi rentkar, ýani arenda sürmäni berilýän avtologlar, şoň üçin meselem şu taýdygynda çarapyna bar, soýulan ýerleri, miýaçynalar bardyr, onjak şeyle onu şikestler bolup bilýär bamperine, yenesine, kaptalyna. No, selam degmedik maşin diýip hasap edip bileriz. Bahalary $11.800 başlaýar. $11.800 başlaýar, $12.800 çenli. Näme üçin gymmat 12.800 ýa olan probeg az, näçe probeg az bolsa şonça da bahasy gala bolýar. Eň aşağı meselem 80.000, 85.000 km probeg aljak bolsa, ana şolar ýaly 11.800 alyp bolýar. Renklerini aýdyp geçdim. Şo renklerimiz bar, 5 renkimiz. Prinsipi şoň bahasyna degen avtolog mukadip obzor etdik. Häzir taksi bolanlary 5 ýyl geçen köne probegim ulyny aljak bolsaň aýdal $7.000, $7.500, onuň dokumenti plus renklemeli, bejermeli çalışmaly gidýär, o da 9.000, 10.000 barýar. Bu da näme 11.800 hem taýin, hem 20 bahasyna degen avtolog mukadip özümiz pikir edişini video alyp video sizin gönlüňizden turan bolsa, halan bolsa ona like basyň, dostuňyz bilen paýlaşyň, ýakynlygyňyza uradyň, olaram görsün, bilsin. We gysgaçyk öz kampaniýamyz barada aýdamyzda biz Machine Mother FZCO kampaniýa EM 11-nji ýyl Dubaýda Birleşen Arap Emirligine zähmet çekýär. Esasy işimiz lisenziýa boýunça avtologlaryň sewdasy degen sürülen avtologlar we paket ýagy bilen avtologlar, avtologyň ätäçlik şaýlary we avtologlar bärde bejerip uratmak hem içki bazara nomerlap bermek hem de eltip bermek dastavkasy bilen bile şu avtolog degişli hemme işleri şu Dubaýda ýa 11 ýyllar meşgul gelýär. Eger de avtolog gyzykly bolsa, satyn aljak bolsaňyz biz bilen habarlaşyp bilersiňiz. Biziň web saýtymyz machinemother.com, ähli işgärlerimiziň suraty, atlary, www bar. Biz barada da we biziň Telegram sahypamyz bar, Machine Mother Instagram sahypamyz bar, Machine Mother TikTok, Machine Mother sahypalarymyz bar. Günnelik siz şolar podpisasiýa edip bilersiňiz, günnelik täze maşinler şo taýda satlyga goýýas. We şu videoň aşagynda biziň satış bölümimiziň telefon nomeryny belläp geçsek, şo nomerde imo, WhatsApp, Telegram beýleki emme priложениýalar bar, habarlaşyp bilersiňiz. Siziň bilen Haýt Murat, kampaniýa Machine Mother. Videonu dolu görüňiz üçin minnettar we ýenek videolarda görüşençek hoş sag bolun. Studio, we on the grind, chasing dreams, go for what's mine. Wahab on the camera, he got the eye, capturing moments, making memories fly. And the skills too sick,